Garaşdyrlyk bayramynyň we halk maslahatynyň öňýanynda Aşgabat şäheriniň bazarlarynda hemde döwlet dukanlarynda arzan bahadan et satylyp başlandy. Bazar bahasynyň et satýan hususy söwdegärler söwda merkezlerinden çykaryldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Ýerden Gülistan bazarynda dürli etler satyga çykaryldy. 1 kilogramy 24 manady durýan etten satyn almak üçin onlarça raýat nowata durýar. Eti bazardaky 3 nokotda satýarlar. Olaryň her birinde adyndan 40-50 adam nowata dur diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24-nji sentýabrda gurrun berdi. Ýatlasak geçen hepde Adatlygyň habarçylary paýtagtyň hususiýetçilerinde etin bahasynyň tas 2 hisse gymmatlandygyny we onuň 1 kilogramynyň 80 manada ýetendigini habar beripdiler. Habarçy häzirki wagtda arzan bahadan et satyga çykarylan bolsa-da onuň hiliniň juda pessigini, arasına bagır, öýken we böwrek bölekleriniň garlyp berilýändigini hem aýtdy. Nowata duran adamlaryň her birine 2,5 kilogram et satylýar. Ýöne etin arasına bir bölek bagır, öýken we owunuk böwrek hem goşýarlar. Şeýlelikde ol arasy et bolmaýar. Munyň üçin aljylar takminan 65 manat töleýärler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri nowatlary berk gözegçilik edýärler we et bölümine her gedekde diňe 5 adamyň girmegine ruhsat berýärler. Polisiýa işgärleri hiç kim et nowatlaryny surata düşürmedi ýaly aljylardan gözüni aýyrmaýarlar diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Habarçy bazar bahasyndan et satýan hususy söwdegärleriň tas ählisiniň söwda merkezlerinden çykarlandygyny hem aýdýar. Häzirki wagtda bazarlarda diňe döwlet tarapyndan kesitlenen bahadan ýagny 1 kilogram eti 24 manatdan satýan satyjylaryň söwda etmegine ruhsat berilýär. Et döwlet eýçiligindäki öri meýdanlarda owunuk we iri şahly haýwanlary ýetişdirýän maldarlardan gelýär. Olar häkimetleriň gözegçiligi asynaky döwlet dukanlaryna et paýlaýarlar diýip habarçy belledi. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda et nowatlarynyň emele gelendigi barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Neşir 24-nji sentýabrda çap eden maglumatynda döwlet dukanlarynda 1 kilogram etin 24 manatdan, hususy dukanlarda 70-80 manatdan bahalanýandygyny hem aýtdy. 18-nji sentýabrda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda adyk önümleriniň bahasynyň epesli ýokarlanandygyny we etin tas 2 hisse gymmatlandygyny habar berdiler. Şonu habarçylarymyz supermarketlerde 1 kilogram sygyr etiniň bahasynyň 80 manada ýetýändigini, bir näçe hepde öň şol etin 38-45 manat bolandygyny hem gurrun berdiler. Paýtagtda adyk bahalarynyň birden ýokarlanmagyna, soňra-da çäkli möçürde ardan bahadan satylmagyna resmi düşündürüş berilmeýär. Resmiler içerki bazardaky bahalaryň üýtgemeginiň dinamikasy we sebäpleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne geçen hepde Adatlygyň çeşmeleri etin bahasynyň ýokarlanmagynyň mal soýmagyň wagtlaryň çäklendirilmegi we bazarlaryň et bilen üpçünçiliginiň azalmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigindäki çeşme soýulýan malyň azalmagyny şu aýda boljak döwlet bayramçylygyna we wajyp syýasy wakalara gawat günlerde ýurtda adyk bolçulugyny döretmek üçin öňünden ýeterlik adyk toplamak maksadyna gönükdirilýändigini belläpdi. Ýakyn wagtda mal soýmak işi öňkü möçürde gaýdyp geler. Bu hut garaşdyrlyk gününiň öňü sirasynda we halk maslahatynyň hemde täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň öňünde bolar diýip Adatlygyň habarçysy telekeçi çeşmesine saglylanyp habar berdi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri täze garaşdyrlyk we bitaraplyk ýaly ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňýanynda bazarlarda we söwda nokotlarynda adyk bolçulugyny döredýärler we bahalary belli bir derejede aşakladýarlar. Ýöne geçen ýyllaryň tejribesini nazara alanmyzda bayramçylyklaryň ideýany adatdan daşary arzan adyk bolçulugy aradan aýrylýar we bahalar öňköňkülük bolýar. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurdun ilaty ady karitlarynyň gymmatlamagy hemde un, çörek, ýumurtga, towuk eti, tüw we ýağ ýaly adyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýygyderli ýüzbeýiz bolýarlar. Halk maslahaty konstitusiýony üýtgetmeleri tasdiklady.
Türkmenistanyň halk maslahatynyň agzalary ýurdun baş kanunyna girdiljek nobatdaky üýt götmeleri we goşmaçylary bir agzdan makullady. Ýurdun parlamenti bu kanuny desine kabul etdi. Prezident kol çekdi. 25 sentýabrda Türkmenistanyň video aragatnaşyk arkaly halk maslahatynyň mejlisi geçirildi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Mejlisiň dowamyny oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt götmeleri we goşmaçylary girdmek hakyny kanun taslamasyny makullady. Soňra prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kanun taslamasynyň kabul edilmegi üçin onuň parlamentiň garamagyny hödürlenýändigini ma'lum etdi. Tadahanyň habaryna görä halk maslahatynyň 3-nji mejlisine ara kesme glan edilenine Türkmenistanyň parlamentiniň 6-njy çağırışynyň deputatlary ýygnanyp konstitusiýon üýtgetmeler hakyny kanuny kabul etdi. Resmi maglumatdan ma'lum bolşuna görä soňra prezident Berdimuhammedow kanuny gol çekdi we Türkmenistanyň täze konstitusiýon üýtgetmeleri kabul edildi. Täze üýtgetmelere görä Türkmenistanyň parlamenti 2 palataly ulgama geçýär. Kanun taslamasy 2020-nji ýylyň 24-nji fevralyna Türkmenistanyň döwlet medeniýetyne çap edildi. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň täze konstitusiýasyndan bir madda aýrylýar, 3 madda goşulýar we baş kanunyň 27 maddasyna üýtgetmek girdilýär. Täze kanun 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje girýär. Türkmenistanyň konstitusiýany üýtgetmek işlerine geçen ýylyň sentýabryna girişildi we onu üýtgetmek boýunça döredilen topar bir ýyl golay wagtyň dowamyny 4 mejlis geçirdi. Hökümet tanqidçileri täze üýtgetmeler kabul edilenini halka sala salynmanlygyny aýdýarlar. 2 palataly ulgamda kanun çykarjy häkimiýet milli geňeş adlandyrylýar we ol halk maslahatynyň we mejlisten ibarat bolar. Täze kanuny Türkmenistanyň milli geňeşi parlament kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr diýilýär. Halk maslahaty parlamentiň ýokary palatasy, mejlis aşaky palatasy bolar. Täze halk maslahatynyň düzümine her welaýetden we welaýet hukukly şäherden 8 agza saýlanar. Ýene 8 agza Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan bellenir. Täze goşmaçylara görä ýurdun eks-prezidentleri halk maslahatynyň ömürlük agzasy bolup bilýär. Daşary ýurtlardaky türkmen opozisiýa wekilleri täze üýtgetmeleri berk tanqid edip onuň Türkmenistanyna häkimiýetiň bir elde jemlenmegini we soňu bilen ýurtda häkimiýetiň nesilden nesile geçmegine ýol açýanlygyny aýdýarlar. Munyň bilen baglylykda türkmen opozisiýa wekilleri 1-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde, 2-nji sentýabrda Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde Türkmenistanyň täze konstitusiýon üýtgetmeleri garşy miting geçirdiler. Mitinglere gatnaşyjylar baş kanunyna girdiljek islenlik üýtgetmäniň Türkmenistanyna referendum arkaly kabul edilmegine çağırış etdiler. Mitingler dowam edýän wagtda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny täze döredilen Türkmenistanyň demokratik saýlawy halk hereketiniň lideri Murat Gurbanow täze üýtgetmeleriň Türkmenistanyň döwlet guruluşyna häkimiýetleriň bölünüşigi ýöreligine gawat gelmeýändigini aýtdy. Tadahanyň habaryna görä 25 sentýabrda video aragatnaşyk arkaly geçirilen halk maslahatynyň 3-nji mejlisine eden çykyşyny prezident Berdimuhammedow dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasynyň fonunda Türkmenistanyň saglyk goraýşy işgärlerine goşmaça ýeňillikleriň hödürlenmegini teklip etdi. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagt içinde ýurtda resmi taýdan tasdiklanyp hasabalynan hiç ýyly koronavirus wakasy barada habar bermedi. Halk maslahatynyň video aragatnaşyk arkaly geçirilen mejlisine Balkan, Daşoğul, Lewap we Mara welaýetlerinden gatnaşan wekiller her welaýatyň administrativ merkezine ýerleşýän ruhyet köşklerini, Ahal welaýatynyň wekilleri Ağoý binasyny we Aşgabatyň wekilleri Mekan köşküne ýygnandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 sentýabrda Mara welaýatyny häkimiýetleriň halk maslahatyna gatnaşyjy ýerli wekilleri welaýatyň ruhyet köşküne bir gün öňünden ýygnap halk maslahaty üçin öňünden video ýazgy edilendigini habar berdi. Lebap vilayatynyň çağalar öýlerinden çağany perdentligi almak isleýän maşallar özleriniň tas ähli resminamalary taýýar bolsa-da ençeme ýyllap garaşmaly bolýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen töhfetdeş bolan maşallar muňa bu prosesiň dowamyndaky korrupsiýanyň sebäp bolýandygyny belleýärler. Farap etrafynda çağalar öýlerinden çağany perdentligi almagy indi 3 ýyl bäri garaşýan maşallar bar. Olar özleriniň adyndan 40 kapyny kakyp
30'dan gowrak resminama ýygnandyklaryny aýdýarlar. Ýöne olar tas ähli resminamalar taýýar bolsa-da özlerinden soralýan para sebäpli çagany prezidentlige alyp bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 sentýabrda gurrun berdi. Bellep geçdik ýurtda raýatlaryň döwletiň howandarlygyna we howsarlygyna çagalar öýlerinden çagalary prezidentlige almak düzünleri Türkmenistanyň Maşgala kodeksi hakyndaky kanununda ketgitlenýär. Bu kanunyň 107 we 108 maddelerinde prezidentlige alma hukugy olan adamlar çagany prezidentlige almagyň tertibi, çagany prezidentlige almagyň döwlet tarapyndan belligi alınmagy boýunça ädilmeli ädimler barada maglumat berilýär. Çagany prezidentlige almak üçin 3 ýyl bäri garaşýan farkly maşallaryň biri bu maddelerde aýdylýan resminamalaryň her birini şolsanda Merkezi Bankyň Aşgabatdaky idarasyndan berigiň ýokdugy, 3 arkanyň sud edilmendigi, emlak sanawy we saglyk baradaky kepilnamalar almak üçin para bermeli bolandygyny aýdýar. Häzirki wagtda resminamalaryň ählisi taýýar bolsa-da köçäňizde lagym ýa-da agyz suw turbasy ýok diýip bahana tapýarlar we çagany prezidentlige bermeýärler. Lagym we agyz suw turbalary çekilmedik bolsa bu raýatlaryň günäsi däl ahyrin. Ýöne 45 000 50 000 manat para beren adamlar 4 aýyň dowamında çagalar öýünden prezidentlige çaga alyp bilýärler. Biziň we biz ýaly başga-da ýüzlerçe maşgalanyň bu puly bermäge maddi mümkinçiligi ýok diýip faraply bir ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtdaky çagalar öýlerinde howsarsyz we howandarsyz näçe çaganyň bardygy, çagasy bolmaýan we çagany prezidentlige almak isleýän maşgallaryň sany baradaky statistik maglumatlary halk köpçüligine mälim etmeýärler. Ýöne Adatlyň habarçysy soňky 10 ýylyň dowamında prezidentsiz maşgallaryň köpelýändigini görse bolýandygyny aýdýar. Şeýle-de habarçy Lewabyň statistika idarasynyň bir işgärine salgylanyp, vilayatda 2000-den gowrak maşgalanyň çagany prezidentlige almaga garaşýandygyny aýdýar. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayat we Farab etrap häkimliklerinden şeýle-de statistika idarasyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçylary we türkmensanlar ýurtda para almak tejribesine bäwe kanadan başlap durmuşyň tas ähli pudonyna duş gelse bolýandygyny aýdýarlar. Türkmenistan halkara korrupsiýa hasabatlarynda hemişe iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda görkezilýär. Transparency International guramasynyň korrupsiýa boýunça ýaýradan soň hasabatynda Türkmenistan Günnori Ýewropa we Merkezi Aziýa regionunda iň izdaky orunda ýerleşdirildi.